Ýunadi fuadi bileýlis sukun bidem'il uýuni. Sure-i Tewbe 24-nji aýada Allah Taala aýdýar, Eý Resulullah! Sen insanlara eşitdir, eger kalplaryňyzda, eger kalbyňyzda oglan-uşak, zenana, Tijaret, amwal, şu zatlaň mähebbeti bar bolsa Hudaýdan beterräk, Hudaýyň Resulyndan beterräk, Hudaý ýolunda gezmeden beterräk şu zatlary gowy görseňiz, Hudaý tarapdan azaby gözleşiberiň diýip muna Hudaý Taala aýtýar. Bir. Ikilenjisi, Rasulullah gözümiziň nury, başymyzyň täji Muhammede täji Muhammede Mustafa Mujtabal Muhtar sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Men ahabba lillah we abgada lillah we a'ta lillah we mena'a lillah we ankaha lillah faqad istakmalal iman. Rawahul Imam Ahmed we Tirmizi. Her kim Hudaý üçin gowy görse we Hudaý üçin-de ýokuş görse, ýokuş görmeli ýerde. Iki. Hudaý üçin mal sarp etse, sarp etmeli ýerde. We Hudaý üçin-de bir adam malyny saklasa, ýok, bijere haram ýere men malymy harç edip biljekgä diýse, we Hudaý üçin-de izdiwaç etse, nikah etse, şol adamyň imany kämil boldy diýipdir Resulullah jan. Ýagny, tamam zindigisi, ýaşaýşy bir Allajan razy bolsun, Hudaýyň hoşlugy diýip etse, şol adam imany kämile ýetişdi diýipdir. Ine bir-de Resulullajanyň mübärek sözi. Ohoň, şeýle bolansoň, Allah Taala bir galp goýupdyr we o galpda-da fakat Allah Taalaň mähebbeti bolmaly diýipdir. We eger Allah Tagalaň mähebbetinden, eger Allah Tagalaň mähebbetinden başga zadyň mähebbeti kalba girse, gürrüň ştada. Kalba girse, onda Allah Tagalaň gaýraty ýüze çykýandyr. Gaýrat diýdigi Allah Tagalaň gahary, Allah Tagalaň gazaby. Eý bendäm, bir kalp meň jaýymdy, meň mähebbet jaýymdy, näme başgasyny saldyň diýip, Allah Tagalaň azaby injekdir. Ondan üçin görüň din adamlaryny, Din adamlaryny, olaň yşkyny, mähebbetini gözläň. Ne ýüz bilen bir adam aýtmaly hom din adamsynyň eşki ýok, mähebbeti ýok diýip. Men gysgarak edip aýdaýyn. Hezreti Ebu Hanife razyýallahu anhuň bir şägirdi bar. Ozal adyny eşidýänsiňiz Abdullah ibnül Mubarek. Äsliýeti Mary diýen ýerden. Maryly äsliýeti. Abdullah ibn Mubarek Ebu Hanifäň şägirdi. Ol hem alym adamyşdyk. Bir wagt Mekgeýi Mükerremedeka şo zamanyň halyfasy elam edipdir, Jeň kafirler bilen çalyşmaly, uruşmana gitmeli diýip. Derisini äpberakana, atyny münakana ugrapdyr jeňe garşy. Oňa tada kafirler bilen ol Suriýe, Şam tarapda kafirler bilen gyrlyşmaga durupdyr. Oňam şonda Mekgeýi Mükerremede bir alym adam galypdyr. Oňa Gazy Fuzeýl Aýaz diýilýär. Dünýe boýunça tanalýan adam, elbetde o alymyň-da äsliýeti maryly, ikisi bir şäherden äsliýeti. Gazy Fuzeýl Aýaz bir Mekgede galypdyr. O gulak asyň. Emme Abdullah ibn Mubarek Ebu Hanifäň şägirdi bir jeňe gidipdir, jahada gidipdir. Oňam jahatda ka Mekgeýi Mükerremede galan alym adama nama ýazýar. Namada näme diýýär? Ýa abidel harameýni lew absartana le alimte enneke fil ibadeti tel'ab. Men kana jiduhu bi dumu'i fe nuhurina bi dimaina tetehazzab. Ew kana yet'abu hayluhu fi batil fe huyuluna yevme sebiha tet'ab. Rihul abiri lekum we nahnu abiruna rahdus senabik wal guyabir wal gubaril atyk. Ol jahatda gelip beren Ebu Hanifäň şägirdi namada şeý diýipdir. Mekgäň Käbäň gapdalynda Käbäň gapdalynda iki reket namaz okysaň 100 müň beraber bolýar. Şoňa nama ýat näme diýýär? Eý Käbäň gapdalynda namaz okyp aglap duran Fuzeýl! Eger meň bolup duran ýagdaýymy görseň, kafirler bilen gyrlyşyp durup, kynçylykdaky ýagdaýymy görseň, Wiý, men-ä oýun menen günümi geçirip bänow diýersiň. Sen aglap-aglap, boýnuňy ýaşdan doldurýandirsiň, gözüň ýaşyndan sakgalyňy, boýnuňy. Gör, o näme diýýär? Sen aglap-aglap Käbäň ýanynda göz ýaşyň bilen boýnuňy, sakgalyň öledýändirsiň. Emme biz bitada damak ganymyz bilen boýnumyzy öledýäs diýipdir. Sen beýle Käbäň ýanynda aglap, boýnuňy öletip durandyrsyň diýipdir. Emme eý, Kazy Fuzeýl Aýaz, biz bitada damak ganymyz bilen sakgalymyzy, boýnumyzy öledýäs diýipdir. Ikilenjisi diýipdir, Eý, Fuzeýl Kazy, sen beýle atyr çalyp Käbäň gaşyna barýandyrsyň diýipdir. Emme biziň atyrymyz bitada atyň aýagynyň eteginden çykýan tozan bar biziň üstümizde diýipdir. Atyra wagtymyz ýok, kafirler bilen gyrlyşyp dukak diýipdir. Eý, kazy! diýipdir. Seň bitada Käbäň ýanynda atyň günde bikarlykdan kişňäp, kiňşäp gezip berendir ses edip diýipdir. Emma biziň atymyz kiňşände kafirleri gorkuzýar bitada diýipdir. Ahyrynda-da aýdypdyr, Eý, kazy! diýipdir. Allah Taala Kurany Kerimde aýdýar, Hudaý ýolunda jihad edip, damak ganyny döküp, ganyny syçradyp, syçratyp giden adam, ol adam öli däldir, diridir diýip aýdýar diýip, name ýazyp iberipdir. Name gelipdir Kazy Fuzeýl Aýaza. Namany açyp iki gözünden ýaş akypdyr. Abdullah ibn Mübärek hak aýdýar, nesihat aýdýar, men tömellikden ştada günüm güýmäp gezipbän diýipdir. Şijrek, lap mert bolan adamlardan çürim, Allah Tagalaň yşkyndan çürim, Allah Tagalaň dininiň yşkyndan çürim, lap ganlaryny döküp duran adamdan çürim, şijrek mert adamlar barka, Bir adam ne ýüz bilen aýdýar din adamlarynyň ihsasy ýok, din adamlarynyň awatefi ýok, din adamlar yşk düşünmeýär, din adamlaryň mähebbeti ýok diýip ne ýüz bilen aýtmaly eý sowatly imanly doganym. Eý mümin musulman doganym. Hak aýdýaň, din adam, şaýat çyn öwlüýä adam, dünýäň reňga-reňklerine yşky bolmasa bolmar, ondan çürim awatyp ehsasy ýörimese ýörimez, emma zatynda yşk bar, zatynda mähebbet bar. Görüň özüm aýdýan kesini, sen aglap ybadat edýändirsiň Käbäň gapdalynda, emma men damak ganym bilen sakgalymy öledýän diýipdir. Damak ganym bilen bokurdaklamy öledýän diýipdir. Äjir yşk ýok diýip aýtjak. Ýa meselem, Resulullah janyň sahabalaryna gaşyn geleýliň. Resulullah janyň şägirtleriniň gürrüňi. Şir merd adamlar. Bir ulakan jeňde Resulullah jana heý bir horluk ýetişende pikir edýän Uhud jeňinde bolsunki inşallah şondadyr. Sahabalaryň biri doga edipdir. Allahumma huz min demi hadal ýewme hatta tarda. Hudaýa Hudawanda diýipdir. Şun meň şu ganymdan al näçe aljak bolsaň. Men şu Resulullah jana arka bolup duraryn. Goý meň şu ganymdan dökülsin tä sen razy bolýançaň diýipdir. Şo jeňden soňram şo sahabaň eli ýerde ýatydy we endamyny sanadylar 80 ýerinde ýara bardy diýip aýdýar. Nädip şu adamlara bilen yşky ýok, bilen muhabbeti ýok, bilen ihsaslary ýok, bilen abatet ýok diýip nädip aýtmaly? Indi bir gezip beren meselem bir gyzyň yzynda gezip beren meselem yşky barmyşdyk. Bir diniň içinde gezip beren adamdan yşky ýokmuşdyk. Ýa meselem ýene bir sahabalaryň biri aýdýar gulak asyň. Sa'ala ibn Rawaha radiyallahu anh ay yat'ana ay yut'ana fi sabilihi ta'natan tasilul kabda. Hazreti Abdullah ibn Rawaha aýdypdyr, Hudaýa Hudawanda, şu gün men seň diniňden çürim çalyşmana barýan diýipdir. Hudaýa şu gün maňa bir ok degsin, bir neýze degsin, şo baryp meň bagryma degsin diýipdir. Tä men saňa mähebbetim bardygym, goý dünýe boýunça sabyt bolsun diýipdir. Şo neýze içime sokulyp-da durmasyn diýipdir, bagryma barýança girsin şo içine aňyrrak diýipdir. Tä Hudaýa sen razy bol menden diýipdir. Nädip şul adamlara yşk ýok diýjek. Nädip şul adamlara mähebbet ýok diýjek. كعشق اليباب لقطر المطار نجيء وفي راحتينا الضياء نقاء وحبا لكل البشر كشوق الليالي لضوء Bir alym mamyşdyk. Pygamber janyň hadisyny kän okaýan we millete eşitdirýän oň adyny muhaddis diýerler. Muhaddis diýdi Resulullah janyň sözüni kän aýdýan. Bireme ýaş ulalanda iki gözi kör bolupdyr. O-da iki gözi owadanlyk bilen märuf bir alym adammyş. Ondan sorapdyrlar. Eýnel aýnanil jemiletan? Eý palan ahun, palan alym! Sen iki däne owadan gözüň bardy diýip. O näme diýipdir? Ezhebehuma wallah bukaul eshab. Allahym şahitdir seläliklerde turup Allah Taala yşkym ýanynda seläliklerde hiç kimiň görmejek wagtynda aglap aglap ahyr gözüm kör boldy. Gözümiň käsesi gurydy diýipdir. Ahyr köýün ellim beripdir Allah Taalanyň yşky. Näzire şul adamlardan çürin din adamlarynyň yşky ýok, awatefi ýok, ehsasy ýok diýip näzire aýdmaly ha? Ne ýüz bilen aýdmaly? O-da nämeden çürin? Şu ahun molla din tutýan o Rasulullah janyň kefini tutdurmajak bolup Bir, bir forum edip şol bir ahun näme diýýär, din näme diýýär diýýär adam meselem bir dosty. Bulardan sorap ýörme. Ýa bir oglan bir gyz gowy görüşýär. Inşallah men bunu açykrak aýdaýyn. Bir oglan bir gyz gowy görüşýär. Oglan aýdýar ahuna geňeşjek diýip, ýa gyz aýdýar. Aý baba bulan ehsasy ýok, abatepi ýok, din tutýan adam, bular hemme bir doňak adam diýip aýdýar. Ne ýüzünden aýtmaly, diniň içinde bir yşk ýok diýip. Indi bir sual gelýär. Ýagny, ýaňky aýdyşymyzdan aýa din tutýan adamlar hi ömründe bir gyz, meselem bir gyzy gowurmandyrlarmy? Ýa bir dünýä malyndan kalplaryna yşk düşmändirmi? Düşendir ki, kän bir taryhlarda okaýar, kän bir kitaplarda okaýar. Aýa kalplaryna mähebbet düşmedimi kam? Düşüpdir. Düşüpdir, eý musulman, eý jawan dost. Ikimiziň gürrüňi. Hojitde gulak as. Ol biderek, puç, kim ýazanlygy belli däl, mejelleleň gürrüňine, oň içindäki gürrüňli bilen günüň güýmäp, filmleň gürrüňine, mahwaraň içindäki gürrüňli bilen iki dünýäň ökünjine giramaýly. Giramaýly. Allah Tagalaň mähebbetinden daşa düşamaýly. Emma ol din adamlarynyň kalbyna bir zady, ýa bir zenana, gyz oglana mähebbet düşse, onda Rasulullah janyň sözüni ýadyna salýarmyşdykda. Rasulullah jan näme diýipdir, gulak asyň. Eýni Rasulullah janyň aýdan sözi şu. Bismillahirrahmanirrahim. Men aşyka feaffe femate mate şehiden. Kale Sahawiýu fil Makasid, rawahu Ibn Bekkar bi senedin sahih. Alym adamla, öwliýa adamla muny ýadyna salýarmyşdyk. Bir adam bir zada ýa bir gyz oglan bir erkek oglana ýa bir erkek oglan bir gyz oglana yşky düşse, mähebbeti düşse, muňa-da sataşyp bilmeýär, izdiwaç edip başarmaýar, boljak zat däl. Näme diýip, meselem, müteähhelmişdir. Feaffe. Rasulullah janyň aýdan sözi. Oňam bir özüni päk saklaýar. Aý habarlaşaýyn diýmeýär. Näme diýip? Şun izdiwaç edip boljak gel. Oňam muň menen izdiwaç edip başarmady. Ýöne günä-de edmese, yşky bar, mähebbeti bar, feaffe, ýöne özüni päk saklasa, päk sakla, päk sakla, päk sakla, ahyr şo durşuna dünýeden geçse, mäte şehiden, meň şu ymmatym şehit bolup geçeniň sogabyny alýar kyýamatda diýipdir. Şul adam şehit bolup, damagy çalynyp, Hudaý ýolunda gan seçilip giden adamyň sogabyny alýar diýipdir. Az gürrüňmi? Kynçylygy bar, kynçylygyna görä Allajanyň berýän sogabyny görse. Lekel hamdu inni hazinun hazin we jarhi yulawwinu darbel meda. Bir wagtda bir jowan bir arassa namaza gatnap duran imanly bir ähli Kuran barmyşdy. Gowy gulak asyň. Bir oglan mesjid, iman, ähli Kuran şu din diýanaty bilen gelipdäke bir gyz oglana muň yşky mähebbeti düşüpdir. Oňam owwalky edibeli iş näme? Derrew adam iberipdir. Hastygar bolupdyr. Şony istemäne adam iberipdir. Oňam gyz men razy diýipdir. Oň dädesi aýdypdyr. Men bu gyzym adagly diýipdir. Özi adaglymyşdyr. Adagly diýipdir. Oňam oglan aýdypdyr, boldy diýipdir. Ýöne oglan kalbynda mähebbeti barmyşdyr, yşky barmyşdyr. Çyn yşky barmyşdyr. Oňam gyz oglan soňram bir wagt oglany görüpdir, gyzyň-da ýüregine yşk düşüpdir. Oňam gyz oglan, meň şul aýdýan gürrüňim ýöne hekaýa däl. Dagyk senetli öwlüýalaň aýdýan gürrüňinde. Ibni Kaýym Rawza diýen kitabynda aýdýar. Oňam bir gyz oglan bir gün bir adam iberipdir ýaňky oglana. Çyndan meni gowy görýäniň çyn bolsa men-de seni gowy görýän. Erte agşam ýa birigün agşam falan wagt gel öýüme. Meň öýümde adam ýok, ýöne adamlar ýatanda gel aga hiç kim ýok meň öýümde diýipdir. Bir bolajak ýagdaýlardan-da Oňam ýaňky oglan aýdypdyr, aradäkä bar-da aýt diýipdir. Allahu la ilahe illa hu el hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun we la nawm. Hemme kişi ýatanda barsam boljak diýipdir. Emma bir Allah ýatmaýar diýipdir. Şu taýyn näme deýin diýipdir. Şu aýat oky diýipdir barda diýipdir. Ýatjak bolamyzda ýaňky aýat okaýanlarsa. La ta'khuzuhu sinatun we la nawm. Allah Taala irkilmeýär, ýatyp galmaýar diýdigi. La ta'khuzuhu sinatun we la nawm. Allah Taala ýatyp galmaýar, irkilmeýär diýipdir. Şu taýyn näme deýin diýipdir. Bes men başarmaýan diýişi diýipdir. Oňam bir aradäki adam baryp aýdypdyr gyza. Gyz oglan näme diýipdir. Men şondan näme parhym bar diýipdir. Şo şeýle Allah Taala mähebbeti bar bolsa, men-de mert bolup duraryn diýipdir. Tä ölinçä ne şo tarapy gözläpdir, ne barypdyr, ne kepleşipdir. We ahyrda dünýeden geçipdir ýaňky izdiwaç edýär, ýaşaýar, oglan uşakly. Emma keýp, rahat, gowja adamsyna hyzmat edip ýaşapdyr. Ýöne bir ýüreginiň eteginde mähebbeti barmyş ol oglandan üçin. Dünýeden geçýär, ýaňky oglan gabrynyň üstüne baryp, doga okyp aglamana durýar. Näçe ýyllardan soňra oňam ýatanda diş görýär, dişinde ýaňky gyz oglan behişdiň içindemiş. Jennetiň içinde. Ruhy aýlanypda, oňam aýdypdyr, "Eý, ýerek bardyň sen?" Behişde bardym diýipdir. Onda şo zady Allah Taaladan dile, ki men kyýamatda saňa baraýyn diýipdir. Sen maňa gel diýipdir. Onda gyz oglan näme diýipdir? Diledim Allah Taaladan diýipdir. Ýöne şu şert bilen diýipdir, sen häzir-de takwa bol. Häzir-de Hudaý Taalaň diýenini et diýipdir. Hudaýyň buýrugyna gaýymdyr. Haram işlere barma, täinki meň dogam kabul bolmaga sebep bolsun. We Allah Taala habar berdi, sen basym gelýäň meň yzymdan diýip, şu kebde aýtdy, oýanypdyr. Oýanandan soňram dogry ýedi gün soňram ýaňky oglan dünýeden geçipdir. Hakmyşdykda gören diýşi. Hop, indi görüň muny, yşky bar, mähebbeti bar, çynmyşdyk. Ömründe bir sataşjak boldular, Hudaý aýdýar diýip-de durupdyrlar. Ine olaň jezasy-da şudur. Ine din adamlaň gürrüňi şu. Merd adamlaň gürrüňi. Ýa izdiwaç bolmadymy, päk saklanmaly öz. ونرسوم للكون أحلى الصور فأنا تطيب لنا بالحياة وفينا ضعيف الجناح انكسر نسابق نرقى وللغير نسعى ونرسوم للكون أحلى الصور فأنا تطيب لنا بالحياة وفينا ضعيف.